milli liderimiz Eziz Arkadağ. Görülläňiz bugün dowam. Pragyň arzulan eýýamyn gurýan. Alkış bolsun Gahrman Arkadağa, alkış bolsun Arkadağly Serdara. Salam alyk mehriban watandaşlar, eziz ýyllaşlar. Sagaman oturanmysyňyz? Garaşda baky tarap Türkmenistan, Bedew Batly at Muradyň mekany ýylymyzda Türkmen halkynyň milli lideri, baş halifamyz Gahrman Arkadağymyzyň, Arkadağly Gahrman Serdarymyzyň saýasynda ýurdumyzda ähli ulgamlar bilen bilelikde bilim ulgamyna hem uly sepkitleri ýetilýär. Magtymly Pragynyň şygyryýet bayramy, şeýle-de medeniýet sungat işgärleriniň günü münasibetli geçirilýän dawralara bilim işgärleri hem işçen gatnaşýarlar. Biz şuňky söhbetdeşligimizi Balkan welaýatynyň Türkmenbaş şäherinde zähmet çekýän bilim işgärleri bilen dowam etdireriz. Mehriban watandaşlar, eziz ýyllaşlar, biziň häzirki duran ýerimiz Türkmennewit Döwlet Konsernyň Türkmenmaşdakyny gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň medeni sport toplumynyň kitaphanasynda. Elbetde hemmemize ma'lum bolşy ýaly Türkmenistan watanymyzda medeniýet we sungat işgärleriniň güni, şeýle-de Magtymly Pragynyň şygyryýet bayramçylygy giňden bellenýär. Meniň söhbetdeşim Türkmenbaş şäherindäki 11-nji orta mektebiniň türkmen dili edebiýat muallimi Halipa muallim Saparow Kılıçdagan muallim. Kılıçdagan muallim ne görüşmüz ýaly ata watanymyzda her gün toýlara, bayramçylyklara beslenýär. Sizem özüňiziň zähmet çekýän ulgamyňyz bolan bilim ulgamyny alyp barýan işleriňiz dogrusyna watandaşlarymyza gurrun beräýsiňiz. Adamlar, bizim Türkmenistan vatanymyzda, Türkmenistan ýurdumyzda her günümiz, her aýymyz dürli bayramçylyklary beslenýär. Bu bayramçylyklary halk bilen, umumy adamlar bilen bellemeklik däbi ulut diýdim ýalňyşmazak gerek. Okuwçylar bilen dürli çärler geçirýär, okuwçylar goşgular aýtýar, aýdymlar aýtýarlar. Oňa degişli käbir gysga sahnaly oýunlar görkezýärler. Ne çağalar bilen şolar çärler geçirilýär. Ondan başga-da ya şonuň aýdan diýen zatlaryny halka ýetirmek, onuň aýdýan zatlaryny halka çeresik ähmiýetiniň bardygyny düşündirmek, mugallimleriň we ähli adamlaryň borjy bolup durýar. Magtymly Pragyny biz öz ýurdumyzda öwrenýäs, many ýer döwürlerden bäri daşary alymlary günde gorşanatyny öwrenip gelipdirler. Oňa ýokary baha beripdirler. Zal üçin Yevgeniy Eduardowich Bertel salsak, ol Magtymly şeýle ýokary baha berýär. Olaýda Magtymly türkmeniň poeziýasy gymmatbaha daşlaryň biri bolup, biziň zamanamyzda täzeýiň gaşyny gözüň gamaşdyryp çökli bolup lugurdaýar diýip aýdýar. Ondan başga-da günneger alim, öwrenji alimlerden Bartol aýdýar, Magtymly jemşidiň jamydyr diýär. Demek Magtymly Pragynyň eserlerini okasaň hemme zatlar görünýär, hemme zatlar aýan bolýar diýär. Ýalnys Kavkazda ýaşan Haýsym Kuliýew Kabardin Balkar şahyry aýdýar, biziň halkymyza iň beýik zatlar el bursa meňze diýär. Men bolsa Magtymly Pragyny dünýä paýeziň el bursa meňze diýär diýip aýdýar. Ine berilýän bahalar, aýdylýan diýilýän zatlar Magtymlynyň dünýäde de gata awrynyň ýokardygyny aýdýar. Aleksandr Hodski diýen Ýewropa alimy 1940-njy ýyly onuň käbirde 3 goşgudyny, käbirde 5 goşgudyny ingliz dilinde çap etdirýär daşary ýurtda. Şu wagtda Magtymlynyň dünýä ýaramagynda azada kömek etdi. Elbetde onuň goşgularynyň terjimesinde käbir näsazlyklar bar. Ýöne onuň Magtymlynyň dünýä ýaramagyny o näsazlyklar bar aradan ýitip gitdi. Demek biziň Magtymly Pragyny biz öz halkymyzda daşary ýurt alimlerinden günne gorşunaslarym hemme kişinim kızıklandırýar diýip hasap etsek bolýar. Bize şeýle mümkinçilik berip berýän Gahrman Arkadağly milli liderimizi, Arkadağly Gahrman Serdarymyzy özümiziň ullukan sag bolsuny aýdýar. Goý biziň Gahrman Arkadağly Serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürler uzak bolsun, olaryň ýyl ýurt halk üçin etýän işleri mydamy rowa çalsyn. Muallim bilen siz dilçem edebiýatçy muallim hökmünde Magtymly Pragynyň şygyryýet bayramy bilen tüýsürekden gutlaýar. Size ýaş nesilleri edep we terbiýe bermekde, olary ilhalar, watan sevji ýaşlar edip terbiýelemekde alyp barýan işiňizde uly üstünlikleriň kemra bolmagyny ak ýürekden arzu edýäs.
Ahvan vatandaşlar, edip illeşler biz söhbetleşligimiz dowam etdirýär. Meniň iňki söhbetleşim Türkmenmän şäheriniň 14-nji orta mekdebiniň türkmen dili we edebiýaty muallimi Kerim Niyaz Berdinýaz. Kerim Niyaz muallim, näsem türkmen dili edebiýaty muallimi hökmünde Mahmuly Pragynyň şygyryýet bayramy münasibetli mekdebiňizde geçirilýän dawaralaryňyz barada, şeýle-de şäherimizde geçirilýän dawaralara görýän taýýarlyklaryňyz barada, umuman şu Mahmuly atamyzyň şygyryýet dünýäsiniň bir ýaşlara öwt nesihat beriji ähmiýeti hökmünde gurrunmary aýtsaňyz. Türkmenmän şäheriniň ähli orta mekdeplerine Mahmuly Pragynyň ömrü döredijiligi barada bir näçe işler amala aşyrylýar. Gahryman arkadagy serdarymyz tarapyndan uly bir giň ýol açylan sebäbi gahryman arkadagymyz bellep geçýär. Mahmuly Pragynyň her bir aýdan sözüniň özü beýiklik diýe. Şonuň üçin Yörüýte 2024-nji ýylda Mahmuly Pragynyň 300 ýyllygy uly dabara bilen bellenip geçirildi. Şonu Köpetdagyň etegine boýalyp oturan iň uly ýadygarlygy Mahmuly Pragynyň ýadygarlygy gurup halk köpçüligine açylyp berildi. Bu bolsa diýmek Mahmuly goýulýan uly sarpa syýlag diýip hasap edilýär. Sebäbi Mahmuly Pragy 18-nji asyryň görnükli wekili şahyry hökmünde diňe şahyr bolmak bilen näl ol alim hem öňden görüji hökmünde hasaplanýar. Mahmulynyň her bir aýdan sözi bugünkü türkmen halkyna bir kiçik ýaşdan orta ýaşa çelli onun her bir aýdan sözi bugünkü nakly urly diýsek biz ýalňyşmasak gerek. Mahmulyny öwredeninde ýa Mahmulyny öwreneninde Mahmulynyň her bir goşgusyny aýdanynda da eýem adamlarda bir täze durmuşa bolan ýa bolmasa bir geljege bolan ýa geçmişe bolan ähli nazariýet bugünkü doğrulugyna jallanýar diýsem men ýalňyşmasam gerek. Mahmuly diýmek şol türkmeniň goşgusynyň üstü bilen türkmeniň tebigatyny, gözelliklerini öz ajaýyp setirleriniň üstü bilen beýan etýär. Şeýle-de bir näçe terbiýeçilik ähmiýetine aýdan goşgular Mahmuly Pragynyň gözel wadyr, gözellerden diýada anyň hyzmatynda durasyn geler, edepli, ekramly, mylaýym zata, ülünçäň bile ýöresin geler diýen goşgulary bugünkü ýadyňa düşýär. Hemem biz bilim işgärleri bolansaň esasy terbiýeçilik ähmiýetli goşgulary bugünkü ýaşlar üçin esasy ýol ýörelge bolup durýar. Kerim muallim dogry bellep geçýäňiz. Näsem muallim hökmünde türkmen dili edebiýaty muallim hökmünde ýaş nesilleriň arasynda bir dörejilik bilen meşgullanýan ýaşlary yüze çykarmakda özüňiziň zihiniňiz gaýrman zähmet çekýäňiz şular dogrusynda da watandaşlarymyza gurrunmary aýtsaňyz. Mahmuly diýende ähli bir şygyrlaryň şahy sen gözeňde jalanýar. Şoň üçin bugünkü mekdepde bilim berýän ýaşlarymyz da eger şol Mahmuly Pragynyň döredijiligi bilen baglanşykly ähli bir işleri geçirenmizde eýem okuwçylaryň öňe çykyp mugallim men şu goşgyny öwrensem, mugallim men şu goşgyny öwrensem diýen sözleri bugünkü gün bizi hasam buýsandyrýar, gowandyrýar. Sebäbi ýaňam ýene bir gezek bellep geçdinde, ýa özüňiz hem aýtyp geçdiňiz, Mahmuly Pragynyň ýaşan döwri ýa-ni özüniň ähli türkmen halkyny bir saçagyň başynda jemlenmegi, bir serdara uymagyny isleýän şahyrda. Köňüller, ýürekler bir bolup başlar, tartsa ýygyn erer topraklar daşlar. Bir syprata taýýar kılynsa aşlar göterirler. Oluk baly türkmeniň diýerde. Demek istetirler her bir ýaş okuwçynyň hem aňyna Mahmuly Pragynyň döredijligini öwrenmekde, şeýle-de onu öwrenip ýaşlara bilim bermekde giň mümkinçilikler döredýän gahrman arkadaglyk gahrman serdarymyza köp sag bolsunlar aýtýar. Kerim Niyaz muallim, bizem sizi Mahmuly Pragynyň şygyryýet bayramy bilen tüýsürekden gutlaýar. Ýaş nesillere bilim we terbiýe bermekde alyp barýan işleriňizde uly üstünlikler arzu edýär. Mähriban watandaşlar, edibiyleşler, meniň innik söhbetdeşim Türkmenmän şäheriniň 9-njy orta mekdebiniň türkmen dili we edebiýaty muallimi Esenowa Gurban Cemal. Gurban Cemal muallim, ne görüp durşymyz ýaly toýly ýurdumyzda, garaşsyz watanymyzda bir her bir günümiz bayramçylyklara betlenýän ýakyn ýyllarda da Mahmuly Pragynyň şygyryýet bayramy şeýle-de medeniýet we sanat işgärleriniň güni uly şatlyk, şowkun bilen bellenip geçiler. Bu bayramçylyga eýem şuň günden bilim ulgamynda da uly taýýarlyklar görülýär. Näsem muallim hökmünde şu Mahmuly atamyzyň bir şygyryýet dünýäsi barada illeşlemede gurrunmary aýtsaňyz. Sağ olun Mültäç muallim. Bir karar döwletiň täze ýamynyň galkanyşy döwrüne
bedawady bilen öňe barýan garaşsyz hem baky tarap Türkmenistan döwletimizde her bir günümüz şanly senelere, toýdur bayramlara beslenýär. Ene Gültaş Molim ýanky bellek geçişimiz ýaly, hemmemizin bilişimiz ýaly ne Mahtumly Pragymy, ýagny söz ustady, akyldar şahyrymyz Mahtumly Pragymy şygyryet güni şeýle de medeniýet we sunugat işgärleriniň güni bilen birlikde bellenilmeginiň hem özüniň çoň bir ähmiýeti bar. Çünki döwlet siýasatymyzyň esas ugurlarynyň biri bolan, ýagny halkymyzyň milli medeni mirasyny öwrenmek, onu ýaş nesillere ýetirmek esasy ugurlaryň biri bolýar. Şol ugurda hem söz ustady, beýik akyldar şahyrymyz Mahtumly Pragymy dörejligini öwrenmek, onu wagt etmek, ýaş nesillere ýetirmek. Diňe bir ýurdumyzda däl eýsem dünýä ýüzünde biziň şeýle söz ustadymyzy, şeýle de buýsanyp biljek akyldarymyzyň bardygyny görkezmek hem aýratyn bir mümkinçilik bolup durýar. Umuman şeýle bir aýdylýan söz bar. Mahtumly diýmek türkmen nimek, türkmen nimek mahtumly dimekdir diýilýär. Hakykatdanam türkmen diliniň söz köküni Mahtumly Pragymy dörejliginden gözbaş alqaýsydy. Gözbaş alqaýdýa diýsek hem dogry bolar. Çünki Mahtumly Pragymy söz ustady, türkmen sözüni, türkmen dilini tiren şahyrlaryň biridir. Çünki Mahtumly Pragymy diňe asyrlardan aşyp gelse de biziň şu günkü günlerimizde Pragymyň dörejligi öwrenilýär. Ene biziň hemmemizden bilişimiz ýaly Balkan welaýatyndan Türkmenman şäherine de mekteplerimizde, Türkmenman şäheriniň mekteplerine de okuwçylaryň arasynda da Mahtumly Pragymyň dörejligi bilen baglanşykly birnäçe dörejlik bäsleşikler geçirilýär. Şol dörejlik bäsleşikleriň çägine de okuwçylarymyz hem ýa-da dörejlik älemine ätlen okuwçylara da Mahtumly Pragymy ilham bolýar. Şol ilhamyň netijesinde de ýan biziň öz milliligimizi, insanperwerligimizi, medeni mirasymyzy öwrenmekde de bir aýratyn orna durýar. Şoň üçin biziň buýsanmana, owanmana iň naýbaşy, iň akyldar söz ustadlarymyzyň biri Mahtumly Pragymyzdyr. Gurban Jemal Molim dogry bellep geçýäňiz. Elbetde Mahtumly atamyzyň şygyryet dünýäsini düşünmek üçin, onuň üçin gaty bir aňly, başarnykly adam bolmaly. Onsoň molimlaryň her bir geçýän sapaklaryna Mahtumly atamyzyň fitrlerini nakıl hökmünde ulanyp gelýär. Sebäbi çünki ýaş nesilleri terbiýelemekde ündew häsiýetli şahyrymyzyň goşgulary bize häl şeň bir ýol ýörelgi bolup durýar. Bu bayram biziň tutuş türkmen halkymyzyň bayramy bolup durýar. Elbetde biz hem şol bayrama medeniýet we sunugat işgärleriniň güni bilen Mahtumly Pragymyň şygyryet gününiň bellenýäniň hem biz üçin uly buýsanç bolup durýar. Şonuň üçin hem biz hem şoň çäklerini okuwçylarymyz bilen dörejlik bäsleşiklerini geçirip okuwçylara hasam dörejlik älemindäki maslahatlarymyzy berýär. Olary terbiýeçilik ähmiýetini, Mahtumly Pragymyň goşgularynyň manysynyň terbiýeçilik ähmiýetini düşündirýär. Bize şeýle ajaýyp zamanany peşkeş berýän türkmen halkynyň milli lideri, gahrman Arkadagymyza, hormatly prezidentimiz, Arkadagly gahrman serdarymyza köp sag bolsunmaz aýdýar. Oy gahrman Arkadagymyzyň, Arkadagly gahrman serdarymyzyň alyp barýan tutumly işleriniň mundan meýlek rowany ýollarda rowaçlyklara beslenmegini arzu edýän. Şeýle de toýlarymyz, toýlara, bayramlara ulaşsyn. Gurban Jemal Molim beren gyzykly görüňleriň üçin biz size tüýsürekden sag bolsun aýdýar. Şeýle de ýetip gelýän Mahtumly Pragyň şygyryet bayramy bilen tüýsürekden gutlaýar. Alyp barýan işleriňizde uly üstünlikler arzu edýäs. Halkyň agdy birligini islediň, ýagşy niýetleri kalba beslediň. Anha bugün hasyl bolly islegiň Pragy arzulan zamanyň geldi. Mehriban watandaşlar, iýdiýleşler, elbetde biz Mahtumly atamyzyň, Mahtumly Pragynyň arzu eden ajaýyp zamanasyna ýaşaýar. Bugün köne gahrman Arkadagymyzyň, Arkadagly gahrman serdarymyzyň saýasyna ähli eden arzularymyz hasyl bolýar. Sebäbi bu ajaýyp zamanada, bu gözel ýurtda, owadan ýurtda işlemäge, medeniýetli diň jalmagy, özümiziň zähmetimizi, halal zähmetimizi açyp görkezmäge ähli mümkinçilikler döredilýär. Şeýle mümkinçilikleri döredip berýän Gahrman Arkadagymyza, Arkadagly gahrman serdarymyza ýene bir ýola tüýsürekden alkyşlarymyzy aýdýar. Oy döwrümiziň gahrmanlary, Gahrman Arkadagymyzyň, Arkadagly gahrman serdarymyzyň janlary sag, belent başlary aman bolsun. Alyp barýan ýurt bähbitli işleri hemişe rowaçlyklara beslensin. Biz şu gün size Balkan welaýatynyň Türkmenman şäherine bilim ulgamyna zähmet çekýän
mugallimlaryň ýürek duýsançyny size ýetirdik. Ýene-de ýaýlymda görüşýänçek hoş sag bolun.